Ey adamzat, päliň ırgy, görüşmeli ýerdir dünýe. Ähli zat gelýänçä ýerine, garaşmaly ýerdir dünýe. Her pynhan syr bolar aýan, arkasynda dag bor gaýan. Parhy ýok, erkekmi, aýal, sögüşmeli ýerdir dünýe. Ot bolmasa tüsse bolmaz, kovup yetse bolmaz, bir şatlyksyz gussa bolmaz, gowuşmaly ýerdir dünýe. Bolmaly şükürden üzüňe, pes kişiň halyna gülme, toý ýasy şogur günne, sowuşmaly ýerdir dünýe. Söz ajysy tyýyg ýürege, şöhrata arka direme, 5 gün myhman bir-birege, boluşmaly ýerdir dünýe. Kümsüklük yaraşmaz merde, ejidi goýmagul derde, kim bilýär ne halla, nirde görüşmeli ýerdir dünýe.